Paytahtymyzdaki Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyn merkezinde Milli Bahar Bayramı münasibetli Türkmenistanyň Magtumuladynaky ýaşary uramasynyň merkezi geňeşi hemem Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan umum bilim berýän mektepleriň okuwçy gyýjagallarynyň arasynda eglan edilen iň eýjejik gyýjagaz 2021 adly şadiýan bäsişiň jemleýiş tapyry geçirildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bagtyar nesilleriniň boleliň durmuşda ýaşamagy, şadiýan sagdyn ösmegi, döwrüwe bilim terbiýe almagy, hünär öwrenmegi, geljekde watanymyzda peýdaly adamlar bolup ýetişmekler üçin durmuşa geçirýän beýik işlerinden, berýän gymmatly maslahatlaryndan uralyp, ötüp gelýän ýaş nesilleň sunugaty, dörjüligi bolan söýgütini artdyrmak, bilimlerini kämilleşdirmek, zehilini çağalar ýüze çykarmak we olary gollamak, olaň ähli taraplaryň kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen geçirilýän bu wätleşik eýjejik gyýylan ukuyup başarnyklaryny ýüze çykarmagy, olaň milli häsiýetlerimizi önüne jemleýän edeb ekramyny beýan etmäge ören ähmiýetlidir. Jemleýici tapgyra eýjejik gyýylan 12 gatnaşyp, olar wätleşiň 3 şerti boýunça özara wätleşdiler. Zehinli gyýjagallar aýdym taýly çykyşlar ýerine ýetirmek, milli libatlary giyip, onu şahyrana söýler bilen wasp etmek ýaly ugurlar boýunça öz ukuyup başarnyklaryny görkezdiler. Gyýjagallaryň ýerine ýetiren aýdym taýlaryna, şygyrlaryna, ata watanymyzyň, bagtyar çağalygyň, mehriban enelerimiziň we bahar patynyň waspy öz beýan tapdy. Çağalyň peýek kalbyndan çykýan bu ýüzünçli söýler arkadaky prezidentimiziň adyna alkyş bolup ýanglandy. Bätleşiň 3-nji şerti hasy gyzykly we çekelişikli häsiýete eýe boldy. Zehini gyýjagallar öz ýaş aýratynlygyna görä, ine mamalalarymyzdan nesilden nesile geçip gelýän milli eli işleriniň görnüşlerini ýerine ýetirmekde wätleşdiler. Bätleşiň ahyryna eminler toparynyň biragdan gelen netijetine görä, baş bayragy Marul aýtynyň ýol öten etrawynyň tebii ugurlary ýürüteleşdirilen 43-nji orta mektebiniň 3-nji synp okuwçysy Inekäbe Akmehmedowa. Birinci orna Döwletler Köşküniň 4-nji synp okuwçysy Mehriban Saparowa. İkinci we üçüncü orunlara değişiklikde beýleki eýjejik gyýjagallar münasip bollar. Iň eýjejik gyýjagaz 2021 adly şadiýan bätleşikde öz deňduşlaryndan hassa tapawutlanyp, ýeňji bolan zehilni gyýjagallara, şeýlede bätleşiň jemleýiş tapgyryna işin gatnaşan beýleki gyýjagallara Türkmenistanyň Magtumuladynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi we Bilim Ministrligi tarapyndan ýadygarlyk sowgatlardyr, diplomlar dawaral ýagdaýda goşuruldy. Şadiýan bätleşiň ahyryna oňa gatnaşanlar kalby şatlykdan noly çağalar hakynda çäksiz alady edýän we olaň tebii zehinlerini ýüze çykarmak hemde ukuyup başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän ýaşlaň hak gowanlary, mehriban arka dagymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, aýdyň maksatly beýik tutumly işleriniň elmidama rowaşlyklary betlenmegini arzu etdiler.